10-njy asyr Orta Aziýada türkmen taýpalar çarwa durmuşda ýaşaýardylar. İslam dünýäsi bolsa özüne täze lider gözleýärdi. Ine şol döwürde käbirleriň pikir boýunça gaý taýpasynyň, käbirleriň pikir boýunça garlyklardan ýa-da çygyrlardan bolan Alptegin öňe çykdy. Alptegin ýaşlykda Samany emiri Ahmet bin Ismaila satylan bir gully. Ýöne diňe bedeni gully. Akly, ýüregi, arzulary azatdy. Soňra gulam hökmüne Samany goşundy. Bu ulgamda gullary harby tälim berilýärdi. Bu olardan wepaly eskerler ýetişdirilýärdi. Alptegin gysga wagtda diňe bir esker däl. Strategik akyl paýhat bilen tapawutlandy. 950-nji ýylda Samany köşkünde gozgalan turdy. Alptegin döwletiň başyny, ýagny emiri halat etdi, wesile gazandy. Hacı bil Hüccab, ýagny köşküň baş serkerdeti boldy. Bu derece onu diňe bir harby däl, siýasy güýjüň hem merkezine getirdi.